Türkmen telewizionynyň 4-nji fevraldaky Watan programmasynyň ýarynyň urak wagty Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň täze Kurtgoly şäher guruluşy we beýleki işler bilen tanışmagyna, atlaryň heýkelleri ýa atlar bilen diýdarlaşmagyna bagyşlandy. 36 minitçe dowam eden habarlar programmasynda Berdimuhammedowyň Türkmenistanyna gadagan edilen garry renkli awtologda gelip krokodil derisinden tikilene çalymdaş garamtyl Kurtgoly soňky ýyllarda bina edilen belint desgalaryň gurulýan jaýlaryň fonuny şäher häkimine birnäçe tapşyryk berennigi habar berildi. Döwlet telewizionyasy prezidentin köpetdagyň eteginde guruljak binalaryň taslamalary bilen tanyşyp, soň Dikuçorlu Ahal welaýatynyň täze merkeziniň gurulýan ýeriniň ýokursyny öwrüm edişini görkezýär. Türkmen telewizionysynyň maglumatyna görä, prezident öňde duran dawaraly çäreleriň aýratyn belent dawaralara beslenmeligini belledi. Ahal teke we döwlerine bagyşlanan kitaplarynyň daşary ýurt dillerine terjime edilen nesirleriniň tanışdyryş dawarasyny geçirmek baradaky teklibi oňlap bu çäräniň daşary ýurtly mehmanlaryň ünsüni özüne çeker ýaly derejede gurulmagynyň maksada laýyk boljakdygyny aýtdy. Synçylaryň köpüsi şol tanyna hukuk goraýjy Farid Tuhpatulyn Türkmen telewizionysynyň prezidenti öňmekden başga çäresiniň ýokdugyny, bu ýagdaýyň prezidentiň töweregin näkileriň ony ilata hemmeler hakyna ala dediýär. Sagat görmegi, Supermen hökmünde görkezmek isleги bilen baglygyny aýdýar. Мне кажется, это просто желание, точнее, его окружения, чтобы продемонстрировать населению, что президент у нас такой, во-первых, всеми заботится, во-вторых, он в хорошей форме, красивый и, соответственно, некий супермен, которым надо демонстрировать. Tuhpatulynyň Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşligini bellemegine görä, bu Berdimuhammedowyň özüne aşyk bolanyny görkezýär. Şeýle de synçylar ýurdun ilatynyň Aşgabatyň töweregine guruluşyklardan, atçylykdan we dawaraly çärelerden başga ýollarça problemasynyň bardygyny, regionlardaky ýollaryň we köpürleriň köpüsiniň tas 30 ýyl bäri bejeri görmeýändigini, işsizligiň we garyplygyň barha ösýändigini öňe sürýärler.